E, bro, gelsene. Geçen oturany. Näme bolýar-aý şu günler saňa? Aý şu gün ugrum ýok aý. Agşam azrak ýazyşarlar o gyzlar bilen Instagramda. Gyzlar näme işlesin aý-ow. Goýsana-ow meni bir allamasana. Wiý ýogsa-da, arakyja nomerini alanymyzy ýazdym-aý. Gana ýok-ow, gyz zat bilen meň işim ýok-ow. Bolýa-laý-ow o zatlar hiç-laý. O, Garakurşda gördüňmi? Mahaç Wolkanowskini bir depende ýatyrdy-ow, göni nokaut. Aý hawa, Mahaç daýaw-laý-ow, seredeňde. Küýetdämi? Fifada Ronalda garşy gitýärler. Brat gördüňä-row näçe penaltini bermedi. Ýog-ow bahana-how ol Ronaldaň işi ýok-ow Fifaň-ow. Aý bolýalaý-ow o zatlar hiçle. Ewa syo hepdäň doglan günüdir-ow bellärse bu gün-ä. Saglykdyr-a-how. Hudaýa şükür gül ýaly. Hepdäň doglan güni zady bilen seň işiň bolmasyn şuň nirden bilýäň-ow o zatlary-ow. Eý brat oýun etýäňmaýow. Eliňe sered-ow dälirediňmi normalny bol. Bolýalaýow bro köşeşsene düýnkije gelýä jaň etdimlaý köşeş sen a şu joş kofäni içip derrew özüňe gelersiňlaýow. Hawa. Aý häzir düýnkije gurjajyk gelse nastroýeniýaňam açylar derrew. Aý nämäň gurjagow. Näme diýip duranyňy bilýäňmi özi öz diýýäňi özüň eşitýäňmi. Saňa diýýän-ow. Näme bolýar-aý saňa? Eý bro şu gün-ä ugruň ýok-aý seniň. Şu gün-ä Öw. Senmi-aý? Ýa kim bolsun? Aý. Aý, alada bolduň aho. Näme boldy, bro? Bristodyň kofeleri. Aý, hakyky özüňe getirýär ha. Ha gelýär diýdiňmi? Hawa, gelýär besje Boldy, zatda. boldy.